Levan Platynyň käbir sebitleriniň gurulşykdy. Agyr işlerde zähmet çekýän aýal gyzlar has köp göze ýylyp başlady. Azatlyk radiosynyň habarçysy şeýle meýlerin töwrüňäki ýagdaýlar bilen gyzyklanyp çärjew, kerki we köýtünäg etraplaryna yerli ýaşaýjylar bilen hemde sebit merkezine bir yerli synçy bilen gurulşyk geçirdi. Aýallar soňky döwürde jaý gurulşyk işlerinde ustalaryň kömekçisi hökmünde işläp başladylar. Diýip Türkmenabatda bir ýaşaýjy aýdýar. Olar esasan gurulşyk materiallaryny daşamak we kerpiç taýýarlamak ýaly işleri ýerine ýetirýärler. Gurulşyk işleri Türkmenistanda we dünýäde adatça zähmetiň erkek adamlara mahsus görnüş hökmüne kabul edilýär. Şeýle işler öz tebigatyna laýyklykda fiziki güýç we agyr zähmet talap edýär. Gurulşyk işleri epetli fiziki güýç we çydamlylyk talap edýär. Bu bolsa seýle stresleri öwrenşmedik aýal gyzlar üçin aýratyn kynçylyk döredýär. Diýip çärjew etrabynyň ýaşaýjy taýdýar. Şeýle habarlar we maglumatlar türkmen dili sosial media ulanjylarynyň arasyna hem ara alyp maslahatlaşylýar. Ýylyň ahyrlaryna TikTok ulgamyna paýlaşylan bir videoda erkek adamlaryň arasyna gurulşyk işlerini ýerine ýetirýän bir aýal maşgalany görmek bolýar. Azatlyk radiosy bu videonyň nirede haçan we kim tarapyndan düşürilendigini, şeýle-de video bilen bagly beýleki jekme-jeklikleri anyklap bilmeýär. Ýöne videonyň aşagyna goýulan tesbirler bu şekilleriň Türkmenistana düşürilendigine işaret edýär. Aýal gyzlar gurulşyk işlerinde hem işläp başladylar. Adatça aýal gyzlar garwanşhanalarda aşpez, gapçanak ýuwjy ýa-da ofisiant bolup işleýärler. Emma şeýle işlerden alynýan girdijiler maşgalany we şahsy isleglerini kanagatlandyrmaga yetmeýär. Şonuň üçin aýallar gurulşykda işleýärler. Kafede gapçanak ýuwup 16 sagat iş üçin 50 manat alanyňdan gurulşykda 100 manat alanyň gowy dälme. Diýip bir kerkili gelin gurrun berýär. Levan Platynyň sebit merkezine Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrunda şolan bir yerli synçy aýal gyzlaryň agyr zähmet talap edýän gurulşyk işlerini ýerine ýetirmegini ýurtda ykdysady kynçylyklar bilen düşündirýär. Başga-da bir näçe sebit ýaşaýjy bu ýagdaýy tasdiklap aýal gyzlaryň agyr zähmet bilen meşgullanmagyny durmuş kynçylyklar bilen baglanşdyrýarlar. Şeýle agyr işlerde zähmet çekýän aýal gyzlar köplenç eli ýuka maşgalalardan gelip çykýar. Olar durmuş kynçylyklaryna garşy göreşmeli bolýarlar. Diýip köýtünäg etrabyna Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrunda şolan öňkü bilimi işgär aýdýar. Geçen 10 ýylygyň dowamyny iş gözlegine daşary ýurtlara şol sanly Türkiýe gidýän aýal gyzlaryň sany hem artdy. Halkary hasabatlar daşary ýurtlarda zähmet çekýän türkmenistanyň esasan tekstil, gurulşyk we ekrançylyk ýaly pudoklarda işleýändigini görkezdi. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrunda şolan kerkili gelin Eklenç çeşmesine mätäş denanlaryň esasan daşary ýurtlara çykmagy ymtylýanlygyny, ýöne ýurtdan çykyp bilmedik raýatlaryň durly kynçylyklara sebäp bolup güzeran aýlamagy mejbur bolýanlyklaryny gurrun berýär. Azatlyk radiosy öňkü ýyllarda hem Türkmenistanyň gurulşyk pudogyna zähmet çekýän denanlar barada habar beripdi. 2016-njy ýylda çap edilen fotogalereýa ýurduň paýtagtyna gurulşyk materiallaryny daşaýan denanlary görkezdi. Türkmenistanyň hökümeti ýurtdaky işçiligiň hakyky derejesini görkezýän anyk sanlary aşkar etmeýär. Ýöne Azatlyk radiosynyň habarçylary yerli ýaşaýjylar, halkara hasabatlar we garaşly neşirler ýurtda işçiligiň giň ýaýranlygyny aýdýarlar. Türkmenabatda habarçymyz bilen gurrunda şolan bir yerli synçy yslyk howa şertlerini agyr işde zähmet çekýän denanlary ýurtdaky ykdysady kynçylyklara suwutnama hökmüne görkezdi we denan zähmetini çydamlylygyň nusgasy hökmüne suratlandyrdy. Türkmenistanyň gurulşyk meýdançalaryny işleýän aýallar häzirki ykdysady krizisiň we korrupsiýanyň nişanyny urly. Olaryň alyp barýan işleri diňe kyn günleriň suwutnamasy bolman eýsem öz maşgala ojaklarynyň hatirasyna kynçylyklary ýeňip geçmäge taýýar denan çydamlylygynyň we erjelliginiň nusgasy boldy. Aýallar adamlary öz tebigatyna ters gelýän agyr işlerde zähmet çekmäge mejbur edýän awtoritar rejimiň aslynda öz çagalarynyň we maşgallalarynyň geljegi üçin göreşi dowam etdirip ajaýyp güýç we çydamlylyk görkezýärler. Diýip yerli synçy aýtdy. Gurbanuly Berdimuhammedow Aşgabatda Dokmaçylar Medeni Merkeziniň açylış tawarasynda ýurtda görülen köpçülik çäreleriniň aýrylmaz bölegine urulan Cemal Saparowyň taryplap öwgüli söz sözledi we
oňa bagyşlap ýazan goşgusyny okudy. Öňkü prezidentin il içinde çäreç hökmüne tanalyan wagşyny Halipa wagşy atlandyryp Maya Kuliýewa, Medeniýet Şahwerdiýewa, Nawat Nurmuhammedowa, Roda Töreýewa, Annul Kuliýewa ýaly hakyky ustaatlara deňemegi köp adamda nägilelik döretdi diýip Azatlygyň habarçysy habar berdi. Halk maslahatynyň başlygy 25-nji ýylyna Cemal Saparowanyň aýdymçy, tans goýuju, kompozitor hökmüne halkyň ýüregine orun alanlygyny öňe sürdi. Emma muňa garamazdan adatlygy pikirini aýdan yerli synçylaryň köpüsi prezidentin bu çykyşyny boş propaganda hökmüne häsiýetlendirdi. Daşogully medeniýet işgäriniň pikirçe Berdimuhammedowyň geçmişde il günüň hakyky söýgüsini gazanan bagyşdan anlary ýatlamagy birinciden nobatdaky propaganda oýuny bolup görünse, ikinciden öňkü saatlara hakyky döwlet sarpasynyň ýokdugyny, olara hem häzirki waspçy bagyşlar ýaly seredilýänligini görkezýär. Maya Kuliýewadan beýleki usta senanlaryň hiçbiri döwlet derejesine ýatlanmady, ýa-da olaryň atlary ebedileştirilmedi. Ýurt ýolbaşçylary ini tanymal bagyşlaryň ady bilenem öz awraýlaryny artdyrmaga synanşýarlar. Deyip adynyň aýdylmalygyny soran söhbetdeşimiz aýtdy. Sağçylyk mektepleriniň ýerini mollum bolup işleýän Aşgabatly denanyň pikirçe öňkü prezident soňky 30 ýylda Maya Kuliýewa, Medeniýet Şahwerdiýewa ýaly ilhalar bagyşlaryň kemale gelmänligini gaýtaklaýyn boyun alany çalym edýär. Gurbanguly Berdimuhammedow Cemal Saparowany öwüp, onuň talantly ýaş bagyşlary ýetişdirendigini nytasa da bu sözüne delil getirmedi. Bu elbetde türkmen medeniýetiniň we sunatynyň soňky ýyllarda döwlet propagandasynyň dar galybyna gapgarlandygyny, olaryň içinde öwer ýaly ustadyň ýokdugyny görkezýär. Deyip Aşgabatly saz mollum aýtdy. Onuň pikirçe Türkmenistanyň häzir hakyky sungat ýa-da dörejilik erkinligi barada gurrun etmek mümkinçiligi ýok we öňkü prezident ustaatlygyň çäginiň ýokdugy, sungatyň we medeniýetiň serhessizligi hakyna söz açyp hakykatda bir çäkirlik, geyim we libas galyby babatyndaky pozisiýasyny tasdiklady. Şu sebäpden gurrun edilýän dörejilik wekiliniň döwlet derejesindäki çärelerde milli libaslary wagt edişi esasy aýratynlyk hökmüne görkezildi. Gurbanguly Berdimuhammedow medeniýete we sungaty ilkinji nobatda milli libaslaryň görkezilişi hökmünde garaýandygyny aýdyp, bilip ýa bilmän sungat baradaky pikiriniň nähili çäklidigini görkezdi. Deyip saz mollumi öz pikirini aýtdy. Anonimlik şertinde pikirini aýdan synçynyň pikirçe, öňkü prezidentin birden Cemal Saparowany öwüp uly söz sözlemegi we oňa bagyşlap ýazan goşgusyny ýatdan okap bermegi soňky döwürde barhat janlanýan jemgyýetçilik pikirleri, ýurtdaky bir sydyrgyn durmuşdan ýadan aýdýan adamlaryň köpelmegi bilen bagly bolup görünýär. Marine Le Pen'in aşa sağçı Milli Birleşik Partiýasy 30-njy ýylyna Fransiyada geçirilen parlament saýlawlarynyň birinji tapgaryna ses berişlikleriň häzirki çykyş netijelerine görä öňe saýlandy. Ýöne öňünden çaklap bolmaýan ahyrky netijeler bäsleşigiň indiki hepde geçiriljek ikinji tapgarynyň öň ýanyndaky ýagdaýlary bagly bolar. Ipsos, Ifor, Opinionway we Eleyip kampaniýalarynyň çykyş netijelerine görä Milli Birleşik Partiýasy ses berişlige gatnaşanlaryň köp bolmagy bilen sesleriň 34 göterim töweregini alyp ýeňiş gazandy. Bu partiýanyň öz çepçi we merkezçi bäsleşlerinden şol sanyna prezident Emmanuel Macronyň 20,5 göterim ses alan Birleşik Ýaranlygyndan öňe saýlanýanlygyny görkezýär. Täze Halk Frontunyň gyssa garada düzülen çep ganat koalisiýanyň 29 göterim töweregi ses almagyna garaşylýar. Netijeler saýlawdan öň geçirilen pikir soramalarynyň görkeden netijelerine laýyk geldi. Ýöne immigrantlara garşy Euroskeptik Milli Birleşik Partiýasynyň Macron bilen birlikde hökümet gurup biljekdigi ýa-da däli wardaky mesele entek o diýen aýdyň bolmagyny alýar. Fransiyada köp adamın gözüne gelmeyen Milli Birleşik Partiýasy inni häkimiýete öňkülerinden has ýakyn geldi.
Le Pen cinsparazlyk we antisemitizm bilen tanalyan partiýanyň adyny arastlamagy, awraýyny dikeltmäge çalışdy we saýlawçylaryň Macrony durmuşyň gymmatlamagy we immigrasiýa bilen bagly aradalaryň ýokarlanmagynyň arasynda bildirýän gahar gadawnyň arasynda bu taktika gowy netije berdi. Bazar günü geçirilen ses gatnaşygyň köp bolmagy Fransiýanyň rekord miktarda 3 uğurlu bäsleşige tarap barýanlygyny görkezýär. Bilermenleriň pikirçe bir milli birleşige köplenç 2 uğurlu bäsleşikden has köp peýdaly bolýar. Macron saýlawçylary açaçan Respublikan we Demokratik kandidatlaryň arkasynda jemlenmäge çagyrdy. Soňky beýanatlarynyň çen tutulsa, ol milli birleşigiň we aşy çepçi başymy Fransiýanyň dalaşgärlerini golaýlatmajak bolýar. Merkez çepçi we aşy çepçi siyasi liderleriň ählisi özleriniň 3-nji orny eýleýän dalaşgärleriniň bäsleşikden çekilmegine çagyrdylar. Bizim görkezmelerimiz ýöneköy we düşnükli. Milli birleşige ýekeje seskem bermelärlip başymy Fransiýanyň lideri Jean-Luc Mélenchon aýtdy. Emma muňa garamazdan ses berişlikden öňdören bölünşikde kanun çykarjylarynyň bir böleginiň milli birleşige goşulmagy netijesinde Merkez Sagçy Respublikanlar Partiýasy ses vermek boýunça hiç ýyly görkezme bermedi. Hünärmenler ses berişligiň birinji tapgyryndan soň edilýän orun çaklamalarynyň gaty dogry bolup biljekdigini we munyň hususan şu gezekki saýlawda şeýle boljakdygyny aýdýarlar. Bazar günü akşamlyk ses berişligiň tutuş ýurt boýunça sanalan resmi netijeleri el yeterli bolmady. Ýöne olaryň ýakyn wagtda bolmagyny garaşylýar. Fransiýada geçirilen saýlawlaryň çykyş netijeleri adatça ýokary derejede takyk bolýar.